Hemmeňize salam futbol muştoklar. Biz sizi Futbol Dünyası adlı täzelikler bilen tanıştıran kanalımızda hoş gördük. Bu videomuzda hem biz sizi bu yakında bolup geçen transferler ve beylik täzeliklerden haberdar ederiz. Arsenal Angliýanyň Super Kubogunu aldy. Messi olsa Barcelona'da yeni bir yıl kalacaklığını aytdy. Şol ve beylik täzelikler barada videomuzun dolusanynda dinläp bilersiniz. Onda näme başlaýalyň? Edil häzirki wagtda futbol dünýäsinde gatul öwrülüşikler bolmagyna garşylýar. Emma bu habarlarymyza geçmeden biz size bir san soraw taýynap. Lionel Messi bu ýyl Barcelona'da Çempionlar Ligasyny alyp bilermi? Bu barada pikirlerinizi kommentariýada ýazmaňyzy haýyş edýär. Megerem hemmeňiz şu wagt kommentariýa ýazmak üçin klawiatura ýapyşansyňyz. Biz bolsa täzeliklerimize başlaýarys. Arsenal Manchester United'a golaýlaşdy. Arsenal 6-njy gezek Angliýanyň Super Kubogunu aldy. Olar bu uğurda diňe Manchester United'dan soň 2-nji ýerde, a 1-nji ýerde bolsa MU 7 kubok bilen liderligini dowam etdirýär. Neymar Puma bilen şertnama gol çeker. Puma bilen şertnama baglaşýan Neymar Nike bilen 13 ýaşyndan beri işleşýärdi. Emma aralar açyldy. Ýagny Nike indi Neymarsyz ýa-da Neymar Nike'syz. Atletico Suarez'i görmek ister. Madrid'in Atleticosy Luis Suarez özüne çekmek ister. Barçanyň täze treneri Koeman Uruguaylyny öz toporunda görmek islemeýär. Ýagny Koeman Suarez'e gysgaça şeýle diýdi. Gapyny aňarsyndan ýap. Cavani Juventus'a ýok diýdi. Sky Sports Italiýanyň habar bermegine göre Edinson Cavani, ýani Edinson Matador Cavani özüniň Napoly'a goýan hormaty üçin Juventus'a geçmekden boyun açyrdy. Leeds öz düzümne Real Madrid'in ön oyuncusu Rodrigo'nun koşandygyny aýtdy. Transfer bahasy 30 milyon euro nakyt ve 10 milyon bonus bilen bu toparyň düzümindäki iň umman transfer boldy. Chelsea Kante'ni 80 milyon euro Inter'e satyp biljekligini aýtdy. Emma Inter onu alarmyka belli däl. Memphis Depay toparyndan aýrylmak diler. Men özümün geleceğim bu toparda göremok Memphis Depay Dijon oyunundan soň aýdypdy. Niderlandiýaly oyunçunyň aty soňky wagtda barça bilen geçmeni başlady. Juventus McKennie'nin kärendesin aldy. Juventus Schalke'nin oyunçusy McKennie'ni 4,5 milyon euro kärendesin aldy. Emma olaryň şertnamasynda egerde topar oyunçuny halasa satyn alma opsiýasyny hem goýdy. Indiki täzeligimiz bolsa täze Pirlo ýagny Sandro Tonali bar. Milan Brescia'nyň oyunçusy Sandro Tonali bilen duşuklar geçirýär. Aýtmaklaryna göre Sandro'ň özü Milan saýlapdy. Şol sebäpden hem ol Rossoneri bolmagy howlugýar. Real Madrid özüniň oýunlaryny De Stefano stadionunda geçirir. Real Madrid özüniň öňümüzdäki ýyl oýunlaryny Alfredo De Stefano adyndaky göterýän stadionda geçirjekligini aýtdy. Onuň sebäbi stadionyň ýokarysy açyk. Buların jankörler gelýänçe dowam etjekligini bildirdi. Indiki täzeligimiz James Rodriguez bar. James bu hepden başynda Everton'da Medsmotor'dan geçdi. Ol kärendesini Everton'da oýnady. Sky Sports'un habar bermegine göre Chelsea Declan Rice gerek. Haberçi öz diline goşundan soň Chelsea'nin gözi West Ham'ın oyunçusy Declan Rice'ın üstüne düştü. Jorge Valdano Messi'nin gitjekli barada şeýle diýdi. Messi eýem 33 ýaşynda we ol ýekeci özüniň barçany süýräp bilmejegini gataw düşünýär. Egerde Messi gitmese biz onuň pes derejedäki oýunlaryny görürdik. Siz näil pikir edýäňiz? Kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Indiki täzeligimizde ýene de Messi barady. Xavi Alonso şeýle diýär. Men pikirimçe Messi gitmeli we başga emosiýalary hem duýup görmeli. Ol täze duýgulary duýup futboluň bütünde lezzetini almaly diýip Alonso belläp geçdi. Ofisial Oscar Rodriguez Sevilla oyunçusy. Real Oscar Rodriguez Sevilla 13,5 milyon euro satdy. Oscar 2025-nji ýyla çenli Sevilla'da top deper. Pierre-Emerick Aubameyang täze kontraktyna gol çeker. Manchester City oyundan sonra Arteta Aubameyang bilen kontraktyny uzatjaklygyny aýtdy. Ýöne ol entek kontraktyna gol çekmedi. Indiki täzeligimiz Benfica'dan. Olar Real'dan
kärendisini Mariano'nu aldı. Olar onu 1 ýyllyk möhlet bilen aldylar. Mikel Arteta'nın ikinci kubogu. Arsenal'ın tälimçisi Mikel Arteta ikinci kubogunu aldı. Ýatladalyn, ol entek Arsenal'da 1 ýyl hem işlemedi. Sane Guardiola barada şeýle diýer. Pep meni programmalady. Oň berýän maslahatlary oýun sadalaşdyrýar we ýeňilleşdirýär, diýip Bavariýanyň täzejesi belläp geçdi. Ene dostlar, yeni bir videomuzun sonuna geldik. Şeýle videolaryň dowamynyň gelmesini isleýän bolsaňyz, kanalymyza agza bolun, like basın. Ve bu videolardan ilk bilen siz habarly bolmaňyz üçin jaňjagy açın. Endiki videolarymyzda görüşýänçe hoş, sag bolun.